Yurdumuzun zekini çağalarını o çağalar dörücülük toporlarını Magtumul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň gulbaby adynaky çağalar bayrağynyň gowşuruş tawarasy täze 2024-nji Pähim paýkas ummany Magtumul Pragy ýylynyň dabarlaryny utgoşup ýokary ruh welentlige şadlyk şowkuny beslenni. Bu dabarada ruh welent körpeler watanymyzy bagtyar çağalygy arkadagly gahrman ferdarymyzyň ýeti zekini şuňur Pähim paýkas bilen gadalan üstünlükler taryplayan aýdy misallary aýratyn ihlas bilen ýerine ýetirdiler. Çağalaryň bagtyar durmuş we sağlaşykly ötüşi watanymyzyň abadançylygynyň kepilleri. Olaryň abadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmek, şahsiýet hökmünde kemale gelmek hemde okuýup başarnyklarynyň dol açylmagy üçin şertleriň döredilmegi watanymyzyň halkymyzyň guruluşyny gelje ordunak uly jogapkärçiligi esaslanýan taglalaryň baş maksadydyr. Täze ýylyň ilkinji günlerine geçirilen bu dörejülük bätçiligi täze ýaş dekinler ýüze çykarmakda uly ähmiýete eýe boldy. Bayraklaryň dabaraly ýagdaýda gowşurulýan pursatlary bagtyar çağalyň mekany bolan ýurdumyzda rowşan ertirimiziň eýleri bolan ýaş nesilleriň mümkinçiliklerini goýulýan belen sarpanyň nyşany urly. Awraýla siralary eýe bolan ýaşlar türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyda kimde arkadagy gahrman ferdarymyza çağa ýüreklerinden joşup çykýan hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Täze ýyl bayramynyň täsirlerini artdyran şäherde ýurdumyzda okuwda we dörejülük dünýäsinde hemde gahrman arkadamyzyň parasat ýol başlygynyň Gurban Guly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätä çağalary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň hasabyny bejerge alan mektep ýaşly aýratyn zekini bilen tapawutlanan çağalary da Magtumul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň gulbaby adynaky çağalary baýragy gowşuruldy. Munyň özü gahrman arkadamyzyň howanarlyk etmegine saglyk ýagdaýynyň dikildilen çağalaryň eýýän sagdyn durmuş ölgesine gaýdyp gelmek bilen bir hatarda dörejülük elimine täze zekinleriň ýüze çykýanlygynyň aýdyň nyşanlary. Täze ýylyň ilkinji günlerine gowşurulmagy we çağalaryň geljegi höweslendirilmegi ugruny ören ähmiýetli bolan bu çäre diňe mekdep okuwçylar üçin näle olaryň enatlary, maşgalalary, deň duşlar we dowsiýarlar üçin hem juda täsirler. Kalby şatlykdan ol çağalar hakynda şeksiz ala dediýän we olaryň zekinlerini ýüze çykarmak hemde okuýup başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän Mehriban arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman ferdarymyzyň janlarynyň sag, belent başlarynyň aman, aýdyň maksadly beýik tutumly işleriniň ilmidama rowançlyklary beslenmegin tüýsürekden arzuw etdiler. Soňra bu ýerde gulbaby adynaky çağalar bayragyna münasip bolan çağalaryň atlaşmaklaryna täze ýyl dawra geçirildi. Dawara şyn körpüleriň ruhy belende göterilip, olaryň şadlyklary hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman ferdarymyza bolan bu ýysançlaryny goşulundy. Bolsa häzirki döwrüň asyrly ýolgularynyň barha rowaj alýanygynyň aýdyň suwtnamasy.